Türkmen migrantlarynyň Türkmenistandaky garyndaşlary ýerli polisiýa bölümlerine çagyrlyp, olardan daşary ýurtlardaky hossarlaryny oppozisiýa hereketlerine gatnaşmazlyga çagyrmak talap edilýär. Türkmen häkimiýetleriniň bu çäresi daşary ýurtlardaky türkmenistanlaryň türkmen hökümetiniň syýasatyna öz närazylygyny bildirmegini güýçlendiren mahalyna gabat geldi. Mary etrap täze owa çykalo geňişliginde kimin hossary daşary ýurtda işleýän ýa-da okuyan bolsa, şol adamlaryň hojalygyna arçynlygyň işgärleri aýlandy. Olar bu adamlara ähli maşgalasy we olaryň pasportlaryny hemde çağalarynyň şahadatnamalaryny alyp, etrap polisiýasynyň pasport stol bölümine barmagy tapşyrdylar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş olan Bayramally habarçymyz 1-nji iýulda gürrüň berdi. Onun sözüne göre Marynyň resmileri doğan garyndaşlary daşary ýurtlarda işleýän ýa-da okuyan adamlara hasaba alyp, olar bilen wagt işlerini hem geçirdiler. Wagt işlerini geçiren şol adamlar özlerini häkimligiň işgärleri diýip tanıştyrdylar. Ýöne hakykatda olar Mary vilayet Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgärleri diýip wagt işlerine çagyrylan etrap polisiýasynyň bir işgäri gizlilik şertinde habarçymyza gürrüň berdi. Habarçynyň aýtmagyna göre wagt işlerini geçiren bu resmiler ilata şu wagt daşary ýurtlar tarapyndan Türkmenistanyň syýasy işlerine böwet bolýan adamlaryň bardygyny aýdypdyrlar. Şeýle-de olar ýaşaýjylardan daşary ýurtlardaky çağalaryna, jegilerine, doganlaryna, ejesine, kakasına we ýakyn tanışlaryna şol adamlara goşulmazlyklaryny aýtmaklaryny talap edipdirler. Biz gowy durmuşda we asuda watanda ýaşaýarys diýip aýtdylar. Olar eger kimiň daşary ýurtdaky hossary Türkmenistany ýamanlap ýykmakçy bolýanlara goşulsa, onda olar watan dönegi biziň syýasatymyza garşy ýöreýär diýip türme tutsaglygyna basylar hem diýdiler. Şeýle-de olar adamlardan bu edilen wagt işlerini dogry we dogry düşünmeklerini talap etdiler diýip wagt işlerine gatnaşan Mary etrabynyň bir ýaşaýjysy anonimlik şertinde habarçymyza gürrüň berdi. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Mary vilayet we etrap häkimliklerinden şeýle-de Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Marydaky edarasynyň kommentary alyp bilmedi. Marynyň häkimiýetleriniň geçirýän bu wagt işleri Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky raýatlarynyň türkmen hökümetiniň syýasatyna öz närazylygyny bildirmegini güýçlendiren mahalyna gabat geldi.